Ýa ýakynlykda-da elhamdülillah dost-oglanlaň biri zähmet çekip Mufti Taki Hafizullah nama ýazypdyr bilýäň. Ki şu mantygy Türkmenistanda sen şu wagt haky bilýän az de. Bilýäňmi? Ha biziň syrygymyzda gelip ýören ulamalar az de. Kän ulamalar bar. Eýnen biz hem akyda, hem fikir, hem meşrep bir ýerde okaýarlar özümiz. Hemmejemiz bir biziň az jemaat de. Emma bir zadyň hakynda tapawut raý tapylygly, şo kän haky yz oklady türkmen sährada. Ýogsam türkmen sähra ir wagt bu bedgatlardan, bu halap şerigatlardan, halap sünnetlerden, bu bihejabydan, bu bethejabydan türkmen ir wagt nejat tapmalydy. Lagal penja-penja bolmalydy. Bir zadyň hakynda tapawut raý tapyldy, näme boldy hä? Şu bedgata, ähli bedgata şu goşulyşyp aýyrmalymy? Şi häkileri, bedgatlary, halap-şeriglary ýa ýok, sap-sada durmalymy? Muny hulasa şu sada arada bir ýagşy niýet bilen, ýok biz goşulyşjak, palan etjek, goşulyşmasaň bolmaýar, beýle-şeýle diýip, şo sürgüni köpler şony öňe sürdüler. Bu sada bizde bir belli sany hemmeje bir zamat ýogsam biziň. Belli sanly adam bolup galyk ýok, biz goşulyşjak. Elhamdülillah ýakynda dost-ogullar name Mufti Zaki Hafizahullah ki ussat şeýle şeýle şu türkmen saramyzda hemmejigi dýubendi, dýubendili az däl. Zahdandan okyp gelen, Pakistandan okyp gelen, he, Haşdan okyp gelen bilýän. Onsoň şu suratynda Goşdan okyp gelen, Horasandan okyp gelen az däl. Hemme zadyň hemmesi bir zat okaýarys biz. Hanefi mezhebi okaýarys biz. Şu Buhara Buharanyň ýoly Hanefi mezhep. Hemmesi bir zat okaýarys. Ussatlarymyz bir. E şu bärik gelende şu tapawut raý tapylypdyr. Näme etmeli, han näme etmeli? Osam o name ýokdur. Ussat näme diýeli biz diýipdir ussada. Iki jamaat bar, hemmesi bir jamaat. Ýöne iki däne menheç alyp barýarlar. Iki ýol alyp barýarlar. Bir syrýa goşulyşyp barýarlar. Bedgatynyň bedgatyna ýagşy niýet bilen awda. Teleke niýetleri ýok. Garaz şony ýuwaş-ýuwaş ýola getirjek. Bir gürde ýok. Olar gaýym dully goşulyşanak. Haýsy dogry? Inänekem namasy-da. Fezaý Mezaziden-de gerek bolsa men ibereýin. Mufti Taki Hafizahullah syratyn aýdypdyr ki, Lä ýejuzu, dogry däl bidgatlara goşulyşmak diýipdir. Ýumşaklyk bilen, süýjülik bilen aýdyp diýiň, biziň tertibimiz şu diýipdir diýýär musulmanlar. Onuň şu taýdan bolsa şolar şu gürrüňleri Kurandan çykarypdyrlar. Femma men a'ta wettaka bolmasaň, tagwa bot bolmasa, Allah Taala bizden senden iş almaýar. Iş aňsat etmeýär.